Salam mehriman dogonlar, iri dilleşler, kadırdan tomoşaçylar. Hereket atly Türkmen oppozisiya güýçleriniň birleşiginiň informasiýon görüşdäki Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky videosyna çykyşyna tomoşa edýäňiz. Mehriman dogonlar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Arman Allah kuwat bersin. Bilinçli ýaly soňky günlerde metbuatda, diňe ýerli däl, halkara metbuatda da diktatorlaryň raýdaşlygynyň reklamasyny we diktatorlaryň özüni günwataryň ýurtlaryna hödürleýişlerini, ýagny olaň syýasy güntijiliklerine tomoşa edýär. Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň alaýtada tebii gazynyň günwatar bazarlaryna çykarylmagy wagtda soňky günlerde metbuatda alınıp barlayan propagandalar, ýagny diktatorlaryň informasiýon görüşi tagallalaryna kimler özüni allatýa ýa-da alladar. Ina şuňky biziň temamyz şundan ibaret. Gelin onu bilelikde oýlanalyň, bilelikde seljereliň. Tema näme hakda bu ýerde? Tebii baýlyklaryň günwataryň bazarına ýetirilmegi. Ýagny Türkmen gazynyň günwatar bazarlaryna ýetirilmegi. Türkmen gazy kimiň baýlygy? Diktatorlaryň baýlygymy? Diktatorlaryň şahsy malymy, emlägimi, baýlygymy, oýunjugymy? Yok. Türkmen gazy, Türkmen halkynyň baýlygy. Halk öz tebii baýlyklarynyň peýdalanyp bilýärmi? Ýa-da Türkiýanyň halky, Azerbaýjanyň halky öz ýurdunyň baýlyklarynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp bilýärmi? Azerbaýjanyň, Türkmenistanyň, Türkiýanyň halklary erkinmi? Adalatdan, deň hukuklukdan dolu peýdalanyp bilýärlermi? Kanaatlanarly durmuşda ýaşaýarlarmy? Diktatorlar ogurluklaryndan, tawaňçylyklarynyň dören ykdysady kynçylyklardan ziyan çekýärlermi? Şoňa meňde soraglar bilen oýlanyp seljerip hemme tarapyndan çemeleşip görmeli şu tema. Ondan soň anan begen buýsan nämeseň et. Ýöne ilki bilen seljermeli. Öz ýurduny hem halkyny talayan diktatorlaryň Türkmenistanyň tebii gazyny Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstünden günwatar ýurtlaryna satjak bolmagy nämäniň alamaty? Bu syýasy güntijilikler, bu syýasy sokuşluklara, syýnançyklar, bu yalan bolgusyz propagandalar nämäň alamaty? Diktatorlar tebii gaz propagandasy bilen biziň häkimetimiz, ýagny diktatura rejimlerimiz dowam etse size tebii gaz berjek. We mundan hemme syýasatçylar öz jüýsüni peýda görür ýaletjek. Edil beýleki tebii gaz kontraktlaryna, şertnamalaryna boluşýaly. Diktaturalarda bir adam çözýär ähli meseleleri. Demokratiýa bolsa, muň proseduralary uzaga çekýär. Has kynçylykly bolýar, kellagyrly bolýar. We siziň jüýüňizde de hiç tat düşenok. Bire diýme, goý biziň diktatura rejimlerimiz, biziň ogurluklarymyz, talaňçylyklarymyz, jenaýatlarymyz dowam etsin. Biziň diktatura hökümranlyklarymyz dowam etsin we mundan sizem peýdalanyň, sizem baýan diýerler. Azerbaýjanyň, Türkmenistanyň we Türkiýanyň diktatorlary. Türkmenistanyň tebii gazyny günwatara satmagy isleýänler kimler? Kimler? Oýlanyp gördüňizmi? Oýlanýaňyzmy ýa oýlanjak bolmagyňyz okmy? We olar kimiň tarapyndan?
Şunu pikir etip gördüňizmi? Olar kimin bäkbidine işleýärler? Olar ogry, talaňçy, kezzap, yalançy, jenayatkar diktatorlar. Olar diňe öz haram bäkbidiniň we öz diktatura häkimetleriniň dowam etmeginiň tarapyndan, halkyň tarapyndan däl, öz halklarynyň tarapyndan däl, ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň gorulmagynyň we beýgeldilmeginiň, aýalmagynyň, saklanmagynyň tarapyndan däl. Olar şol wagtda hojoýynlary Putin kakasynyň tarapyndan. Dünýä seni ýekirýän bolsa, biz sana çokunmaga dowam etýäris. Putin kaka, Putin däde. Putler diýip Putine her pursatda ýallakalyk, yaraňjaňlyk edýän, oň öňüne epilýän, ommolýan, halk duşmany, ilgün bäkbidine hemişe ters hereket edýän jenayatkar diktatorlar bular. Berdimuhammedowlar Niýazowy öldürüp tagta geçen haramda Berdimuhammedow. Çürük haram tohum tiýji bilen Türkmenistany talan, weýran eden halkyna garşy psikologiki, fiziki, ekonomiki, ähli uğurdan genasidi, gırgınçılığı üstünlüklü amala aşıran diktator. Gurbanguly Berdimuhammedow haramda Berdimuhammedow we özüniň jenayatlarynyň üstüni bassyr etmek üçin ogluny öz ýerine tagtyna oturdan haramda jenayatkar, ogry, talaňçy diktator. Şol işi, şu reklamları, propagandaları edýänden biri bir tarapy inha şu Berdimuhammedowlar diktatorlar. İkinci, Erdoganyň diktatorlugy. Diplomsuz Türkiýe prezidenti çaktanaşa dinçilen oyuncugy 6 ýaşyndaky çagalan durmuşa çykyrylmagyna, namysynyň baskılanmagyna, zaýalanmagyna hiç ýyly garşylyk bildirmeýän şeýle durmuş ýaşaýyş obrazyny, şeklini adaty hasaplayan pedofille prezidenti Erdogan özüniň diktaturasynyň dowam etmek üçin şeýle reklamalar alyp barýar. Azerbaýjanyň Aliyevleriň diktatorluklar hakynda gurrun edip gepleşip uzaldy oturmaga gereken ýok. Özüňiz de muň bilen baglanşykly arkaýnyk bilen maglumat tapyp bilersiňiz. Biziň esasy üns merkezimizdäki haram tohum diktatorluklar Aliyevlerde Berdimuhammedow we ony gollayan Erdogan we şoňa meňdeşler. Ähli kynçylyga döz gelip Putin'e garşy algy birlikde Ukraina uruşda kömek edýän günwataryň ýurtlary, Türkmenistanyň tebii gazynyň Ýewropa ýetirilmegi propagandasyny alyp barýan Azerbaýjanyň we Türkiýanyň prezidentleriniň bu hilegärlik teklibine boyun bolarmy? Ahirina nähili kynçylyk bolýanam bolsa, soňy näme ýazýanam bolsa, nire barýanam bolsa, Putiniň tebii baýlyklaryny almakdan, Putin we tarapdarlary bilen her hili hyzmatdaşlykdan ýüze gören günwataryň Ýewropanyň ýurtlary, Erdoganyň we Berdimuhammedowlaryň Türkmenistanyň tebii gazyna derek öz diktatura häkimetlerimiz dowam etsin diýen teklibine razy bolarmy? Şu Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Türkmenistanyň diktatorlyklarynyň, syýasy күntüçülüklerine özüne arladarmy günwataryň ýurtlary, syýasatçylary? Türkmen tebii gazynyň günwataryň bazaryna
çıkarılmagy, reklamasy, propagandasy. Bular ýaly syýasy күntüçülükler Berdimuhammedowlaryň we Edil şolar ýaly soňky günlerini sanayan Erdoganyň diktatura rejimleriniň ömrüni uzaldyp bilermi? Bu diktatura rejimlerini sıyınmaktan halat edip bilermi? Ýagny bu syýasy sokuşluklar üçin edilýän absurd synançyklar Berdimuhammedowlaryň we Erdoganyň galy bersede Aliýewiň diktatura rejimleriniň dowam etmegine iterigi, gollu, kömek bolup bilermi? Sebäbi bu diktatorlar şunu isleýär. Kömek edermi? Özüňiz oýlanyň. Jogap sizde. Inni. Ondan mundan haýyş edýän, hat ýazýan, garaýş, pikir soraýan, öz gyzyllan gymmatly garaýşlaryny, pikirlerini paýlaşýan illeşlerimize, ýürekdeşlerimize, watandaşlarymyza bu işin hakyky tarapy şundan ibaret. Inni telekanallarda, mediada şular ýaly zatlar görkezýärler diýip begenip, buýsanyp tolgunmalymy adamlar şuňa? Şuň begener tolgunar ýaly, buýsanar ýaly bir tarapy barmy? Bular öz halkyna edýän zulmyny, ýurdu we halky taýlaýşyny hasam ilginç derejeye ýetirmek üçin özlerine golluk gözleýärler. Türkmeniň TV gazynan bular şoň üçin pritmet araçy hökümine ulanýarlar. Şol absurd reklamalar, syýasy küntüçülükler, Türkmen gazynyň üstünden edilýän syýasy küntüçülükler, absurd yalan propagandalar manysy şundan ibaret mehkemede onlar. Siziň hem başgaça garaýşlaryňyz bar bolsa, başgaça nähili çemeleşmeli şu mesele, haýsy tarapyndan nähili çemeleşmeli, şuň bilen maglaşykly bellikleriniz, teklipleriniz, garaýşlaryňyz, pikirleriniz bar bolsa, gaýrat edip kommentariýalara ýazyň. İlün mähbitli informasiýon görüşdäki Yeketak kanal bolan Türkmeniň YouTube kanalyny beğenip gollap durmaňyzy, ilgün mähbitli edilýän işleýän bir hasyly netijesi bolan videolary ýaýratmagy, paýlaşmagy unutmaň mehriban doganlar. Ullokan taňry ýalkasyny toýuňyzda gaýtsyn. Ýeňişli günlere birlikde ýeteliň. Allah ýarıňyz bolsun. Ýeneki efir duşuklaryna çenli. Hoş, sag bolun.